Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 1-nji marty hepdeniň çarşamba güni. Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanalyna hoş geldiňiz. Şu gün gepleşiň temasy näme üçin BMG Türkmen raýatlarynyň hukuklaryny gowranyp, BMG ile bolanyna Birleşen Milletler Gurulmasy bolýar. Meniň bilen şu gün efira Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin men sözü halk tarapyndan saýlanmadyk. Kakasy ikisi bile ataly ogul bolup, bizim seslerimizi ogulan, öz-özüne Türkmenistanyň prezidenti diýip saýlan Serdar Berdimuhammedowa söz bereýin. Alabaý Serdar, başlaň. Arkadaky Serdara söz ine sizden aýdy berme. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine giýişmek bilen öz üstüme ýüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we betaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bahş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly kasam edýär. Sağ olun Serdar Berdimuhammedow. Biz gepleşimiz dowam edelim. Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistan konstitusiýasy boýunça her bir Türkmenistanyň raýatynyň halkara bizim konstitusiýamyzda ýani haklary berilen. Şol haklary biz gepleşiklerimizde köplenç aýdyp geçýär. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda näme diýilýär? Gelin men şonu size düşündireyim. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda şeýle diýilýär. Türkmenistanyň öz ıhtiyarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Diýmek, halk şol hökümeti we döwleti seredilýär. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Diýmek, biz hökümeti ýani ýerine ýetirýän hökümeti, prezident we onuň kabinet ministri we onuň hemme gullyklaryny, konsulluklar, paspostlar, içhanary hemme gullyklaryny ine biz göz başçy bolup seretmeli. Eger bir ýerde kemçilik bolsa, biz olara ýüllerini aýdyp düzeltmeli. Ine bizim borjumuz şol. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskün ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amala aşyrýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini, häkimet bolanda ýerine ýetirjik häkimeti ýa-da kanun çykarjyk häkimeti ýa-da kadet häkimeti. Şol üçünden biz göskünü ýa-da bizim wekillerimiz, mysal üçin 10 adam bolup bir wekil saýlýar ýa-da bir biz ýygnak geçirip bir wekil saýlýarsa, ine şol adam baryp bizim diregimizde seredip biler şol gözükçüligi. Göskün ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amal aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýlemäge haky ýokdur. Ataly ogul häkimeti eýledi, ol konstitusiýanyň 3-nji maddasyny bozýar we Türkmenistana ýani biýdügünçlikler döredýär. Diňe şoň üçin prokuratura iş gozap, ikisini hem jenaýata çekmeli. 4-nji madda. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatly adamdyr.
adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimetiniň idaralarynyň baş wezipelerdir. Ine bizim bizi gollamak, bizi gorumak we bize hyzmat etmek döwlet idaralarynyň iň esasy baş wezipesidir. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy ildegirmezligini, tebiği we aýrybaşgalanmaz hukuklaryny goraýar. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Ine Türkmenistan hökümeti bizim öňümizde borçludur. Şu bize şertler döretmeli, bizim şahsiýetimiz ösür ýaly. Ýani raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini we azatlygyny, şahsy ildirmezligini ýöredýär we goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlary bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetilmegini üçin döwletiň öňünde jogapkardyr. Bu diýmek näme? Bizim borcumyz kadyety, ýerine ýetirýän häkimeti, kanun çykarjy häkimeti barlap, kemçilik bolsa aýtmak ine bizim borcumyz. Bizim jogapkarçylygymyz saýlawlar bolanda öz seslerimizi bermek. Döwletiň işine, ýani häkimetiň işine goşulyp, bizim jemgyýet hökmüne häkimeti östürmeli. Ol biz östürýär, biz goraýar, bizim onu östürýär, goraýar. Ya biz kemçiliklerini aýdýar. Şu kemçilikler şu ýerde yerliksiz düzedin. Ine şu ýerde tehnologiýa ösenok siziň şu ýani proseduranyz, köýne prosedura täze geçirmeli biz maslahatlar berýär. Olar şonu peýdalan ösýärler. 9-njy madda, konstitusiýanyň 9-njy maddasy. Türkmenistan dünýä birleşiginiň dowul hukukly subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmazlyk, güç ulanmaktan we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmaktan ýüz döndürmek. Sowetiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylyk, dostluk we özara bähwitli gatnaşyklaryň ösmegini ýardym etmek ýöreliglerini ýerelýär. Türkmenistan halkary hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyny ikrar edýär. Diýmek, Türkmenistan hem halkara hukuklary Türkmenistanyň kanunlaryndan ileri, ýokary. Şonuň üçin biz birinji bilen halkara kanunlara hormat goýmaly, onsoň Türkmenistanyň baş kanuny bolan konstitusiýa hormat goýmaly. Ine men şu konstitusiýanyň maddalaryny size okuyan. 27-nji madda. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskön hereketi bardyr. Diýmek, bizim azat we hukuklarymyz göskönler. Ol eger tiremde bir günemde ine şu ýerde bozulum derrew düzeltilmeli we derrew ýerine ýetirilmeli. Ine şoň gösköni ýani hereketi bar. Olar kanunlaryň manysynyň mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarajy we ýerine ýetiriji häkimetleriň yerli öz dolandyrışyň işini kesitleýär we adyl kadyetlik bilen üpçün edýär. Diýmek, ýerine ýetiriji we kanun çykarjy häkimeti ine esasy çykarylýan we ýerine ýetirilýän kanunlaryň mazmuny bizi goramak, adam üçin adamyň haklaryny goramak. Kadyetler bolsa şonu barlamaly. Ine men size konstitusiýanyň diňe 4 maddasyny okudum. Oň beýlik maddalar amma bizim kanunlarymyzy berki diýär we goraýar. Ini men size Birleşen Milletler Gurulmasy boýunça gurum berjek bolýan näçe şu bizim şuňky temamyzyň esasy mazmuny Birleşen Milletler Gurulmasy türkmen raýatynyň haklaryny goramak, näçe goramak. Gelin birinji bilen biz Birleşen Milletler Gurulmasyny ýani BMG ýagny OON diýilýän ýani Organizasiýa Obýanlyk Nasiýalar diýip uruşa aýtsak, ine şol edara näil adamyň haklaryny goraýar. Gelin şoňa sert geçelim. Şol Birleşen Milletler Gurulmasy 24 oktýabrda 1945-nji ýylda emele geldi. Uruş jemleninden soň, torandan soň, ýani 50 san döwlet öz arasyndan pikir edip, öz ýani parlamentleri işläp şular bir karar geldiler. Bir dokument döretdiler. Onuň ustawyny, onuň içine ýani
Birleşen Milletler Gurumasynyň ustawyny, içiniň etmeli işlerini we nämeden ibaratdygyny döretdiler. Ine şu 50 döwlet başta 45-nji ýylda döretdi we ondan soň şuňky günne 190-dan ýokary döwletler şoň gatnaşýar. Ine men size saýaty görkezýän hä bir minut. Vatandaşlar. Ine şu ONU'nun saýaty. Lütfen. Ine şu ýerde ONU ine ANAS diýende biz ýazýar. ANAS ine направление работы. Biz näme etmeli? Ine ANAS diýip ýazanma, ine prava человека çykýar. Şu ýerde orçça ýazgyly men size türkmençe terjime edeyim. Идея в том, что все люди, независимо от расы, пола, национальности, этнической принадлежности, языка, религии или любого другого статуса, имеют права на право человека. Заложено в основу Организации Объединенных Наций. O demek näme? Her bir adam, istenlik renkli bolsun, istenlik ýa-ni jynsly bolsun, istenlik tireli, istenlik ýa-ni nasional ýagdaýy bolsun, on tapawut ýok. İstenlik dil bilen gürlesin, istenlik din tarapdan dine ýykylsyn, on tapawut ýok. Hemme adamlaryň haklary dindir we haklary badyr. Ine şuny Birleşen Milletler Gurumasy kesgitliýär. Hormatly vatandaşlar, bir minut. Şu Birleşen Milletler Gurumasy kesgitliýärine ine şuny ýöne däl bir ýygynyň üstü bilen kesgitlenýär. Ine Birleşen Milletler Gurumasyna edil adam haklary boýunça bir topar gurumlar bar. Şu Birleşen Milletler'in uğurları boýunça hereket edýän adam haklaryny gorayan gurumlar. Ine OON Habitat, UNRIST, UNIDIR, OON Женщины, ýa-ni ayal gyýlaryň haklary boýunça. UWKPÇ ine şun bolsa hakyky Jenewada ýerleşýän Birleşen Milletler Gurumasynyň adam haklaryny gorayan bölümi. Ýadyňyzda bolsa men şu günne bir kerek protest etdim. Size videolar editdim. Meniň kanalymda videolar görüp bilersiňiz. Ine şun esasy bizim üçin gerek edara UWKPÇ diýilýär. UWKBB OON ine şul edaraň ýokarkysy, ýa-ni ýokary bölümi UWKBB OON diýilýär. Şolaram adam haklary boýunça OON-na şu meseleni alyp barýar. MOM diýär, migrasiýa haklary boýunça EEC OON-nyň bulam başga bir adam haklary boýunça ITC International Trade Center MOT diýilýär, International Labour Organization. Ne şuna gurumlar UNICEF, MBP, UNESCO, UNITAR, United, UNP, OON, Международный беспристрастный и независимый механизм Сирия боýunça, WPP diýilýär. Ine şoň hemme edaralary bizim haklarymyzy goýar. Ine haçanla siz köçä gowulsaňyz, kwartiraňyzy ýa-ni alyp köçä gowulsa pikir etmeň. Bir Berdimuhammedow, bir Serdar Berdimuhammedow özüne arkada Kliçkyndakan Gurbanuly Berdimuhammedow bar. Ýok. Yerlerde prokuratura bar, o çözmese polisiýa berin, polis çözmese prezidente ýazan, prezident çözmese boldy. Siz yerli proseduralary oturdunuz. Indi siz OON bilen bolmaly. OON'a da görýäňiz näçe guruma bar. Şoň her bir gurumasy bir döwlet ýaly bir gurumy. Näçe guruma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sany guruma bar. Diňe adam haklary gorýar. Ne şu gurumalar sizin ardalarınıza garaşýar. Siz arda berseňiz, bular hökümetlere batyş edip, şol sizin haklaryňyzy gorýar. Ine şu OON boýunça şuraya maglumat bar. Biz gepleşigimize dowam edelim vatandaşlar. Inniki men aýtyp berjeklerim size. Mysal üçin näçe Birleşen Milletler Gurumasy türkmen raýatlarynyň haklaryny goramak. Sebebi biz özümiz islendik şonu. Sebebi biz arda ýazamdyk.
Ya biz Türkmenistan'ın içinde doğruyu aýtsam yerlerde de öz haklarymyzy goramyz. Prokuratura baramyz, polisiýa baramyz, MHM baramyz, prezidente ýazamyz. Ya da şo zatlar eden soň biz durýas. Näçip durýas? Ay, ondan beter ýokarrak gitsek bize basyş edip, ýa-ni bizim maşgalamyzy, bizi uwdundy pakiderler. Bir topar bolgusy zatlar özümize, ýa-ni döredýär, fantaziýamyzy giňeldiýär we gorkup ýörýär. Şoň üçin biz jogapkärçilikden gaçýar. Sebebi bizim gorkymyzyň derejesi bizim jogapkärçiligimizden has ýokary. Biz haçanla kwartiradan köçä kulanyny biz öz çağlanyň öňünde jogapkärçiligimiz bar. Şu jogapkärçiligimizi etmeýän bizim gorkymyz şu jogapkärçilikden uly bolýar-da biz hereket edemiz. Näme ol sen çağlaryň bilen köçä çyksalar, näme sen çağlaryň köçede ýaşamaly? Paraholun çağlary uly jaýlarda, bir topar kwartiralarda, bir topar köşklerde ýaşamaly. Näme? Haklaryny goramaly. Beli görüşmeli haklar üçin. Görüşmek diýmek eline ýara galmaly. Arda ýazmaly polisiýa, arda ýazmaly MHM, arda ýazmaly prezidenta. Edilen okmy? Onun ýokarky edaralary bar. Ine siz özüňiz arda ýazyp bilersiňiz saýtlara girip ýa-da bizde правозащитный bölüm var ine DWT-de ondan daşary правозащита gurumary bar. Oruýly bilersiňiz tapawut ýok. Biz siziň adyňyzdan ardany ýazyp goýarys. Biz hiç ýerde görünmýäris. Ýa-da siz bire ýazarsyňyz biz daklad edip siziň ardanyňyzy goşup biz basyşlar ederiz. Oň dürli ýollary bar. Siziň üçin iň kanun ýollary biz size kömek edýäs arda ýazmaly, ardanyňyz gidýär, onsoň hökümete basyş edilýär, şöyle aýdylýar. Näçip Maya Pollaýewa ýa haklaryny goramadan ine dokumentlary şunu derrew haklaryny gorap berin diýerler bol haklaryny goramak. Ine şu ýaly. Biz bolsa 10 ýysek eýýem ýa-ni Hudaý saklasyn bir mafiýa girýän ýaly, bir bitbakçylyk edýän ýaly, bir narkotik satýan ýaly, ýa ul jinaýat edýän ýaly gorkýar. Gaýtyp şu guruma Türkmenistan girdi, şonuň şertlerine gol çekdi. Ýalňa men size Serdar Berdimuhammedowyň çykyşyny görkezdim. Ol öýle aýdyp dur, men özüm siziň arkaňyzda ýa-ni jogapkärçilikli siziň şahsiýetiniňizi, siziň haklaryňyzy özüm goran diýip aýdyp durar, görüp durýaňyz. Egerde siz pikir etseňiz, murada hemme zat gowulaşýar, beýlik döwletlerde de şu ýaly kynçylyklar bar diýseňiz, men size ýöneköy zatlary düşündirýän. Türkmenistanda öz haklaryny gorap bolanok. Türkmenistanda diňe haklaryny gorap bolanyga aňyrda dursun. Inni haklaryny goramasaňam sen ýa-ni konstitusiýon haklaryny öýler gelip öňünde bolýar. Hemme ýerde. Gorap başlanyňda bolsa saňa basyşlar edýär. Ine şol ýaly Türkmenistanda konstitusiýon şertler döredildi. Onam kim döretdi? Ataly ogul İksani ýa-ni iki kelleli prezident. Men näçip şeýle söýleýän, sebebi ine bir ay mundan ozar bir prokuror belediýe mana da bizim normamyz bar. Şo norma boýunça biz adamlary tutsak edip basmasak, ýa-ni jinaýat çekmesek, swotka bermesek, biri işden kowyarlar. Biz özümüz ýa-ni prokuroryň agzyna ýarşýar. Sen şu aýda näçe batsyň da näçe batsyň. O diýmek Türkmenistan döwleti prokuraturany adamlary repressiýa etmek üçin ulanýar diýmek. Sebebi prokurorlardan şonu talap edýär. Ine mysal üçin häkimlerden paxta plany talap etseler, ne prokurorlardan adamlary basmak planyny talap edýär. Men size näme üçin şunu diýän? Dedim, удова, условно-досрочное освобождение. Türkmenistan'ın 70% türmelerdeki yatan adamların cinayet işleri ketkitlikten ya da suud edilmedi. Şol suud edilmese de şol basılık gidildi. Onun arasında Mansur Mengelov, Murat Düşemov, Türkmenistan'ın türmede yatanların 70%. Ular davno koyvermelidirler. Sebebi uların cinayetleri suud edilmedi. Kadiyette ne ayın oluyor? Haçanla sen cinayet etsen, ulum suud edilse, yine şol sebepte seni basýarlar. Prokuraturan berýän materiallar suudsuz.
Şonda da kariýetler eňdirip goýberýär, udaw bilen gidýärler. Ondan içinde oturýarlar. Bir oturýarlar. Ine şu ýaly bir kanun basgylar. Prokurorlardan bir kanun ýa-ni ugalowny işler açdyrýarlar. Kadiýetler de bir kanun ugalowny açylan işleri batyş edip cinayet kesip ýa-ni ceza kesip cinaýaty çağıp adamlar basýarlar. Ine 70% adamlar şu ýagdaýda. Bir türmeden maglumatlary alyp tutýar. O hakda aýratyn görüňi, aýratyn görüşi bar, aýratyn oňuny daklat bar. Şoň üçin haçan siz diýseniz, ay hemme zat gowulaşýar Türkmenistanda. Beýlik döwletlerde ýaly şu ýaly kynçylyklar bar. Biz olarda da bar. Biz gowulaşar şu zatlar, gide baka gowulaşar. Häzir umumy ýagdaý dünýäde erbet, uruş gidip dur, eýle gidip dur. Bir topar bolmajak bize degişler problemalar goşup öz-özüni ukladýarlar. Ol MHM'nin metodikanyň ýa-ni ýaradýan, ýürütürleşdirilen ideýalary. Men näme size şunu diýýän, serdim. Pasport problemasy başga döwletlerde barmy? Ýok. Viza Türkiýe girdilen ýa-ni döwlet barmy? Ýok. Daşyna çykjak bolsaň şu dert barmy adamlarda başga döwletlerde? Mysal üçin Afganistan, Özbegistan, goňşy döwletler alar, beýlekler almalam. Olar pasportlaryny ilçihanalarda çalışýar. 40 ýyldan gowrak uruş boldy Afganistanda. Men Afgan halky bilen görüşdim. Islenlik wagty pasportlary daşynda çalışýar. Islenlik wagty içinde bir günde çalışýar, daşynda 7-10 günde. Öýlem $120. Çalışýar ofisial. Hiç bir problem ýok. Öýlem oň üçin gyýyşmalar, söýüşmeler bardyň, dokumentler berdiň, derrüw bolýar diýip seni goýberýärler, soň çağırýarlar, gel taýýar, alyp gidýär. Beýleki Ýewropa döwletlerine ýaly. Ine Afganistan, Özbegistan hem şeýle. Näme bizde şu zatlar bar? Türkmenistanyň içinde türkmenler haklaryny gorap bilýärmi? Elbetde ýok. Hatda Afganistanyny gorap bolýar. Hatda Özbegistanyny gorap bolýar. Näme Türkmenistanyny gorap bolýar? Ine şonu häzir alawaly serdar başlan arkadaky serdardan soňra ýa-ni efiriň soňunda. Şu ýaly aýtsaň aýdy bermeli. Bir topar zatlar bar. Şoň üçin ine men size bir mysal getirdim, ýalnys prokuror boýunça, prokurorun özü diýär şonu. Men tapamok, özü diýär. Bize swotka berilýär. Her aýda näçe adam basmaly. Oň ýa-ni hakykatdan oň hiç il tapawdy, biz şonu edämedik. Biz şonu doldurýar, kadiýete geçirýär, kadiýet hökman basmaly. O biziň ýa-ni goýulan ýa-ni tutnamalar zatlar sedýän adam ýok. Gidýän adam diýär. Ine şol bir kanun ýagdaýda cinaýete çekilýär. Bir kanun ýagdaýda ceza kesilýär başga bir edarada. Bir kanun ýagdaýda başga bir edarada türmede adamlar saklanýar. Niýe başlar? Hiç ýerde ýok. Ya başga bir mysal getireyim size. Onu da ine siz aýýaňyz, ine Serdar Berdimuhammedow hem geldi, ine düzeler, häzirlikçe kynçylyklar bar. Bular halkyň ýa-ni pikirini diýerler. İki kelleli prezident. Murada siz ýöne olar atak edip ýatyrsyňyz diýip aýdýarlar mana. Gelin men size bir video görkezeyim. Videoda bir maglumat görkezeyim. Vatandaşlar. Serdim. Ine şunu AZ+ ýazýar. Türkmenistany ustanowny pamятник Akhanu Kanyuk Gurbanguly Berdimuhammedowa. Ine 23 maýda. Unutmayın. Türkmenistanda ine памятник появится на территории Ахалтекинского конного комплекса президента Туркменистана. Монумент спроектируют и возведут по заказу Хакимлика. Yani Türkmenistan'da atın 3. şeklini koyarlar. Unutmuyorum. Türkmen halkının şekli yok. Türkmen halkına bağışlanıp bir monument yok. Bir aleye yok. Hiç zat yok. Prezidentin aleyesi var. Prezidentin arkada şehir var. Prezidentin yankı yeni bir adı var. Yeni bir adı var. Yeni bir adı var. Halka hiç zat yok. Hatta atların var. Hatta itlerin var. Köşkler ama şekiller ama şolara münasip yankı şolara vasf eder yani bir topardaklar ediliyor bizim halkımız için viza içinden çıkacak olan kıyınçılıklar konvertasiya yok pasportu çalışıp olan yok yönü kıyınçılıklar. Yani şunun için
Siz aýdýaňyz ine gowulaşar diýip. Gowulaşmaz. Dine erwetleşer. Ine şol 3-nji tany şekil goýulýar Türkmenistanyň, ýagny atlaryna. Inni ýene bir material okudaýım. Ine ýene de şol Asia Plus ýalýar. 22-nji dekabrda çykan material. Bular näme diýär? Имя Гурбангулы Бердымухамедова присвоили детскому оздоровительному центру и монументу искусства в Центральном парке Аркада. Ягни, Гурбангулы Бердымухамедов'un adı yaş yani sağlık berici centra ve şu yerdeki monumenta koyuldu. Arkada parkında. Unutmayalım. Bunun hiç. Международной академии коневодства присвоено имя Абба Аннаева, двоюродный дед экс-главы государства. И о профессиональном педагогическом учебном заведении имя Бердымухамедова Аннаева. Бердымухамеда Аннаева. Дед экс-президента. Seyredim. Ine häzir Halkara Akademiýanyň konevodstwaň atlar boýunça ýanky şoň adyny Berdimuhamedowyň atasynyň dwaýurdusynyň adyny goýarlar. Atasynyň ady däl, şoň dwaýurdunyň dogunyň adyny goýarlar. Ýöne pedagogik instituty ýanky bolsa Berdimuhamedowyň atasynyň adyny goýarlar. Unutmayalım. Berdimuhamedow öz adyny goýup gördi. Ejetiniň adyny goýup gördi. Atasynyň adyny goýup, kagazynyň adyny goýup gördi. Atasynyň adyny goýup gördi. Atasynyň dwaýurdusynyň adlaryny goýýar. Bu adam niýede ýaşapýar? Näme işleýär? Bu adam psihik taýdan dogrymy ýa şunu bardatmaly? Bize 45% halk kynçylyk görüp Türkiýede eşek ýaly işläp, şuraryň iki kelleli prezidentleriň sosial jogapkärçiligini ýerine ýetirýär, öz watanyna, öz dogunlaryna, öz garnaşlaryna ýani pul geçirip öz garnaşlaryny saklaýar. Ýagny şolary işsiz otyr, pulsuz otyr, şolary hökümet sosial maddi kömegini etmeli. Olar bolsa arkada şäherler gurup ýolar, arkada monumentler goýup ýolar, atasynyň dwaýurdusyna gurup ýolar, ýani belläp ýolar, at berip ýolar. Bizim halkymyz bolsa başga günne. Bular näme günne? Biz näme günne? Ine şoň üçin şunun barýan ýoly, egerde eýýäm kakasynyň dälle, atasynyň dälle, atasynyň dwaýurudyny ýa-da dogunyna at berýän bolsalar, hormatly türkmen halky. Bunyň agzyna ýa pikirine, ýa kellesine, ýa geljerine, ýa meýilnamada türkmen halkynyň alagasy ýok diýdim şo. Şonu düşünün. Biz şular çalışmaly, bizim başka alacymız ýok. Şular bizi mecbur edýär. Doğru düşünün. Ine şu ýaly iki kelleli prezidentden gelen edýän işler ine şu ýaly. Siz bilip goýuň şonu. Men size ýürüýte görkezdim. Hormatly watandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edelim. Men aýtjak bolýarlarym size. Egerde Türkmenistanyň içinde halklarymyzy gorap bilmesek, olar gorajak bolsaň nähili kanun ýollar bar. Nire biz ýüzlenmeli? Nähili biz goramaly? Näme etmeli? Şol bizim haklarymyz konstitusiýanyň esasyna işler ýaly. Türkmenistanda köçak bolmady ýaly, kwartirany almady ýaly. Türkiýede gezip ýörseň pensiýany berir ýaly sebäbi sen Türkiýede gez, sen Amerikada, sen nire gitsen şonu sen şu pensiýany öz aýlygyňdan geçirip doldurdun. Indi şonu gaýtaryp bermek hökümet. Şonu etmeýän ay özü gelsin, özü ýok diýip stop edýär. Sen Hudaý saklasyn, öleýäň ýa bir zat bolaýsa, konsul hökümet suratda biler de Türkmenistan maglumatlar geçirip pensiýany duzup bilýär. Şoň üçin ol bir oýunlar, ol bir bikanunçylyk. Ine şu zatlar bolmady ýaly biz näme etmeli? Näme haklarymyzy goramaly? Gelin size düşünýän. Birinji bilen biz içinde prosedurany oňurmaly. O diýmek näme? Biz içinde bir ýerde kanun bozulsa, ýa bir ýerde hakymyzy gorap bilmesek, tapagy ýok. Häkim, orunmasar, çopon, prezident gön prokuratura ýüzsün. Prokuratura ýüzsüýär. Prokuratura bir aýda jogap bermeýärmi?
onu yadımızdan çıkarmalı. Onun en yukarı baş prokuratura yüz tutmalı. Onun bir ay geçti, hiç tat eden yok mu? Yadımdan çıkarmalı. Biz Türkmenistan prezidentini yüzülmeli. Türkmenistan prezidenti eger şonan çözmese, onunla biz şol iyi verilen ardaları yığınamalı, kopyalar kaldırmalı, datalar bilen. Arda birinizde, eger de şu yerde prokuratura yanınızda bolsa, barıp gol çektirip alın öz kopyanızı, ya da poçta bilen uğraşsanız, yani naложенным платежом şolar alanına gol çekiliye, size karışok veriyorlar. Ine şonan taklan, ine iyi verdim diye. Ine şol dokumentleri innesiz uğuna geçirmeli. Yani görkülden sayda girip özünüz ardan doldurun. Onam edilmeseniz, ine devleti toparına adam haklarını koruyan departament var, onu yüzlenin, ya da ine adam hakları koruyan kurumlar var. Onu yüzlenin. Bilmeseniz biz size berili adreslerini, e-mail adreslerini verelim. İneki gepleşiklerinde biz size görközler şunu. Yani şol hemme e-mail adresleri şunu belli koyun. Ömün bir videoda görközüp bu videoları tercihlerseniz taparsınız. Yine şuraya alayım. Inni käbirler diýbiler, "Muradaga nämen gurrun edýän? Men häzir uwuna baraýsam, meni uwdun dep akydyp meni ýok ederler" diýip aýdýar. Men çağrymdan orkan diýip aýdýar. Inni men size uwdun dep boýunça aýdýan. Bu ýürüýti emheme ýa-ni metodiçkan içinde ýazylan ýürüýti bir halkymyz gorkulmak üçin ýürüýti pikir. Uwdun dep şo ýerde 150'den gowrak yer bar. Bizim halkymyz näçe? 5 milyon bolar. Kime ýetsinler? Ol diňe ministr, vice-premierden spesial wezipeli adamlar girýän içine. Ýa-da ul müçberde narkotik satyp, has ýa-da men ýaly bir döwlet üçin şunky alyp barýan kezzaplar üçin has bir hukukly adam, ine men demokratiýa goýjak bolýan olar hukuklylar şol. Ulun sistemasyny dogry ýatyrýar. Ine şu ýaly men ýaly adamlar şuraya goýmak üçin. Başgalar goýmaýarlar. Onu kwartiradan kowulsaň, onu arda ýatsaň seni goýmaýarlar içine. Sen bir ýöneköy bir saldat, ýöneköy bir adam, ýöneköy raýat. Sen näme etdiň? Sen jenaýat etmediň, sen haklaryny gorajak bolýan. Boldy. Onun üçin edilmeýär. Ol kimde kim pul ogurlasa, kimde kim ulmeçwerde narkotik satsa, ýa kimde kim siyasatçı, lider bolup hükümeti, yani doğru şu sistemden çalışacak olsa yine şol adamları şöyle sarp bilýär. Sizi sanmadılar. Salatı gelse de emkemeşk salatı gelse de sarp bilýär. Sebebi sizin edin uluyal cinaýatyňyz ýok. Onu näil tuğlap, näil çekip şonu ýanky ululup bolmaýar. Inni Türkmenistanda ine adamlar diýe wah murada polisler, emkemeler öýü ýagýa, eýdiýe, beýdiýe. Ne derdim? Türkmenistan'da 14.500 tane polisiya var. Polis işgärli. 9.000 emheme işgärli var. Bu ikisinden boşsan 24 yarım bolýar. Ýene de bir 5.000 sallat alýan sallatdan spesnazlar türmelerdäki внутренний войска eýle boşsan 30.000 var. 30.000 ne diňe Türkmenistan'da 3 milyon halk var. Şu 30.000 olanı şoň ýagny 1%. Ine şu 1% adam 99% adam gorkuýar. Näme bolup bilýär? O diýmek biz haklarymyzy gowragamyzda melenok, biz şoru ýanky şoru görsek, bir tane papaklyny görsek, 5 papakly gözümizde fantazi bolýar, biz gorkýar. Onu boýnanmaz. Ýöne bizim jogapkärçiligimiz bar, çağırymyz. Bizim jogapkärçiligimiz, bizim gorkmaklygyňyz bizim jogapkärçiligimizden has ýokary. Diýmek biz jogapkär adam däl maşgalamyz. Çağırymyň jogapkärçilik aldykmy? Biz çağrary emeli getirdikmi? Biz ölmeli bolan şoň haklaryny, öz haklarymyzy goramaly. Köçede ýatdyrmaly. Kwartirada jaýy saklatmaly. Bir seni kwartiradan kovun olsa da kansa gidişmeli, şonu almaly, görkezmeli. Adalatyň badamy. Adalatly diňe halk ýöretip bilýär. Türkmenistanyň prezidenti ýöretip bilmeýär. Iki keleli prezident edilen oğun. Ededi gelse de. Bunu 24 saat Türkmenistan seyredip bilen o mümkin däl. Ýöne bir halk bolup seyredip bilýär.
Bütün dünyada şeydi şol. Diňe Türkmenistanda. Şoň üçin ine diňe ahalla vilayatda 7 oğul poliseski bar. Aşgabatda gaty ise bir 5 000, 4 000, 3 000. Diňe ahalla 1 millionyň gowra halk ýaşaýar. Ine şol 3 000, 4 000 Aşgabatda poliseskiler hiç adam däl. 600 oğul adam ýaşar Aşgabatda. 3 000 tane poliseski näme bolýar? Ya MHM işgary jemleşen. 3-4 000 adam. Hiç adam bilmez. Kaçkı diýerler? Bir 30 000 adam öňünden çykdy, kaçkı diýerler? Onusy prives bolýar. Şoň üçin bizde güýç bar, halkyň güýji ulur. Biz şoňa ynanamyk. Biz her kim öz güýjini ulap görenok. Her kim öz güýjini ulansa, uýmy köpelki diýe güýçler. Moşly güýç bolýar. Biz şonu edemdik. Vatandaşlar, ine şunun bilen men efirimi gutarjak bolýan. Size şol 10 näme çip döredildi, näme diýär. Şu ýerde ýalňyja hasap etdik. Onun ýerde goly gurumlar bar. Ýani adam haklaryny goraýan. Islenip guramagy ýönsäňiz, ol guruma döwletden ýokary. Ul meçberde şeýle onun içine bir topar döwletler girýär. Ol islenip döwleti basşyp bilýär. Islenip döwletden talap sorap bilýär. Islenip döwleti rekomendasiýa bilýär, konsultasiýa bilýär. Bizim haklarymyzy gorap bilýär. Şoň üçin onu ýürüýte adam haklaryny goraýan bölümler bar. Biz şolar bilen işlemeli, şolar ýüldürmeli. Egerde Türkmenistanyň içinde hiç zat çözülmese, biz onu has ýokary guruma, ýani ONU adam hukukyny goraýan bölümlerine ýüldürmeli. Esasy bölümi Jenewada ýerleşýär, beýlekisi New Yorkda ýerleşýär. Üns beren bolsaň biz Jenewada, ýa men bir näçe kere protest etdim. Şol gurumanyň öňünde we New Yorkda protest etdim. Şol ýani adam haklaryny goraýan gurumanyň öňünde. Şoň üçin Türkmenistanyň konstitusiýasyny diňe türkmen halky ýöredip bilýär Türkmenistanyň içinde. Ne prezident, ne onun ornmasary, ne iki kelleli prezident, ne özüne Kliçka dakan arkada milli lider hiç kim ýöredip bilýär. Prokuraturada gördük ýöredip bilenok, MHM'de gördük ýöredip bilenok, polisiýa ýöredip bilenok, diňe türkmen halky ýöredip bilýär. Ýapyşyň şoňa. Ýöredin konstitusiýany. Konstitusiýany ýöretseňiz Türkmenistan döwleti diýip gowunyp ýörärsiňiz. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hemme zat diňe biziň elimizde. O arkada serdar, serdar arkada, alabaý serdar, alabaý serdar. Siretmeň o zatlara. Onu biz şolary ruhsat berýär, şu zatlary Kliçka goýup, ömürlük prezident bolýar. Biz haklaryny goraýar. Bize bağlı şonun durmuşları. Biz islesek şonun durmuşu durar. İslemesek yine olur öz ettiğini etçeğini ederler. Kakasına, atasının dvayurununa yani şekilde vururlar, ağıttır verirler. Eğer Türkmen maşı olsa, dini özüne veren olsa, bul olsa kakasına, ecetine, atasının dvayurun doğumunu veriyem ağıttır. Bize ölüp yatıyız. Bulum atasının dvayurun doğumuna ağıttır veriyor. Yani binaların ağıttır. Yine bunun neyre var ya. Şoň üçin biz şu rejimi ayırmasak, biz öz haklarımızı korumazsak, biz demokratiya kurmasak, baht yok hiç bir Türkmenistan. Şu korrupsiya edip gören adam, yine dün Zoom'da, nimede, TikTok'ta uğraştık. Gulýalov den bolýar, kargoçy. Vzatka berip, ol Türkmenistanyna iň esas jinayetçi. Sebebi ol korrupsiya investisiýa diýär. Gidýär 5 manat berýär çözdüm diýip Türkmenistan bolýar, problema ýok. Oňa 5 manat berýär, halkyň puluny ýýär. Kargoda o pullar hem açyk paýlýar, konsulluk bilen oňulen bir konsulat tamojdan ýani nalog bermän geçki diýär. Büdjede pul ýetirmän, tölemän, büdjede pullaram gelmän, sosial obýektler gurulman, sosial maddi kömekler edilmän soň, ýene şo pullar gelmän soň, ýene şol sosial parazit diýýär. Ol baran ýerine yksadyny ýykyp, ýani vzatka bilen korrupsiya döredip, korrupsiya investisiýa berip ýördi. Ay gülýär Türkmenistan ýa. Sen üçin gülýär, sen vzatkada paraxodçylyk edip ýördi, sen jinayetçi. Ýöne hemme adamlar beýle däl. Şoň üçin şuraya jinayet edýänleri ýüzlenýän. Goýun. Biz
Türkmen halkı korrupsiýanyň esasy investory. Ne misal getireyim. Biri İstanbul'a gelýär. Bir 3-4 saat ýaky uzaklykda ýaşaýar. İstanbul'a gelip pasportyny stamp uldurjak bolýar. Uzalçak bolýar. Olam 10 günden konsul ýürüti 10 günden gelýär. Ýaky ýarmylyk işi 10 günden gelýär. Şunu pul aljak bol. Bulun pikir edýär, men öýüme barýan, ýene bir gelsem, ýene bir gitsem $150 çykýar. Bir günüňe diýär. Oý men $100 bereýin, meselem çözeýin. $100 berip, şu gün çöldürüp, şu wagt çöldürüp gidýär. Indi şurada näme bolup geçdi? Şurada şol $100 zatka beren oğlum öýe durmuşyny kül etdi. Öýe çağlaryň durmuşyny geljegini kül etdi. Öz vatandaşlarynyň ýaňky goňşy, dogan, türkmen vatandaşlarynyň durmuşyny kül etdi. Gowuluga şo gitmedi ýaly, diňe korrupsiýa gider ýaly finansiýowan etdi. Egerde şol iýine gaýdy. Ýene 10 günden $150 sow ýene gelip pasport alyp giden bolsa, onda korrupsiýa peselerdi we baxtly durmuşymyz ýakynak boldy. Goý sen gadap çek. Otur bir $50 plus ýöne sen çağın geljegi, öz geljegi gaýdym. Şunu da pikir etmeli. Şunu men öz fikrimi muhtaryan hormatly vatandaşam, sizin hemmäňize birinji bilen jan hal, ikinji bilen öz haklaryňyzy hiç ýerde gidermän. Ne iki kelleli prezident, ne bir porta prokuroru özüni oňurmaýan, ahyrkyna şermende, ne ahyrkyna şermende polis zombasyna ýa-da MHM terrorista gidermän haklaryňyzy görüşiň. Niýe bolsaňyz. Şunun bilen efir muhtaryan size jan halyk we inneki efirler çelli sağ olsun. Sağ olun.